Bilýän, ýollar götel, belet bu ýola. Ýylyzy ýyl gelýär ömrü nagyşlap. Meni günnüň dolan wagty hyýala. Sen ýanynda bolmadygymy bagyşla. Bilýän, ýady söýýäniňi ýürekden. Indi mensiz edilýänsiň ýagyşa. Durmuş umman, galyr anna küreksiz. Gapdalynda galmadygymy bagyşla. Bilýän, galym baky armanyň bolup. Nesibemiz şeýle, akballar başga. Başyň agyranna dermanyň bolup. Saçyň sypap bilmedigimi bagyşla. Bilýän, aşkyň ýetmejegini murada. Ýöne şu ýagdaýymy bagda çalışman. Şatlygyňa begenip bargyrada. Çakylygyňa gelmedigimi bagyşla.